bu taraftan da o da durmuş uzak gidecek bolsa bu taraftan da ene taraf qıyı taraf hetmin öz qıyıdına öğretmeklik gerek. İnki olakon öğretmeli adı näme? Qıydım baran yerin bilen bol. Adamin aydan bilen bol. Şoň aydan bilen bol. Şoň diýen bilen bol. Bir Hudaý takan bela nispet bir motadyň biri bolmasa, günlük günaşa zat ýoklugyna ýenip bilen bir nagda bolýar şeýlerden günlük günaşa ýenip bilen biri bolmasa, ýene burada bolmasa, bir zulmet bilen bolmasa ki elhamdülillah umumen beýle däl, şu öz qıydyňa tabşdyrmaly qıydım baran ýeriň bilen bol. Näme diýse adamyn şeriatyda ters tat diýmese bolýar diýip. Sen kiçi taňryň diýýär şo. Ulu taňryň diýeni kiçi taňryň koň jurgata näme mutaşoň diýeni etdip qıydyňa tabşdyrmaklyk gerek. Eger şeýle bolmasa men gözüm bilen gördüm da. Gözüm bilen gördüm. Öten arkamda şoň hakyna bir jawan olmak geçdim. Zendigi näme için çalışdy? Hiç zat ýok. Hiç zat ýok. O tarapda dindar, bu tarapda dindar. Fakat şol jawan oglan, şol qıydy oglan bilen bir awjak dewjek gurun tapdy. Onun alnyny götürdüler. Bir agad qıydım, bar adamyň bilen bol. Edafe edeni ýok. Şoň aýdan bilen bolýdy, şu gurun tamam bolup gitýärde sagulýar. Emma qıynan takda şoň hakynda ne kadar eneler we atalar we ýalňyş ýalylar. Bela nisbet öz ärine büýürip heleyle wa. Öz ärine büýürip heleyle wa. Qıydyna näme etjek bolýar? Şopar mı etjek bolýar? Şöyle zendigin haraply. Mene ýakyn dostum var. Käde şohyr wagtda da. Meni ölenim diye. Omul ahum oldu ki. Meni ölenim diye, ölenemdi diye ayalıma diye ayallyk oldum tapşyrypdyr diye hanne. Näme? Mollany gaýym tutýan ha. Qymyllatma. On ayally bir dindar, o diye ayal näme etdi gelip diye akşam diye şogurunda ayallyk oldum bana şey diýip aýtdy. Sen hep gat tutma şekilde barmanyň uzundan ýani men gat tutdum diýen ha o da. O da gelip bana aýtdy ýani. O da näme manasy bar şoň? Ayallyk ollar gelip geline bidirip kefe öğretmekligi. Enen gelip qıydyna şıňa meňdeş bolumsuz kefe öğretmek. Sen näme maktadyň? Näme maktadyň? Näme üçin teşin durmuşa çykardyň? Sen milletiň oglanyny eliňe getirip şoňa din etmesin, durmuşa çykarmasaň ha bula dogry der. Sen şu ýaşamallar şol şeyden ýaşaýyş etmeli. Agdy biýle taňry bir agralany gaňryp ýerdipdir şeyden. Sen agdy birlik getirjek bolsak, biz täze öz qıydylamyza şu suratynda şunu öwretmeklik gerek. Kenäme qıydym baran ýeriň bilen bol. Ha, ýankaýdanım bir zulmi bolýan bolsa, bir şeýle bir ýok tatır bolýan bolsa, on gurun aýra gurun. Emma şu bäerde aňjak dewjek gurunda hatta sen şunu öwretmeliler sen qıydyňa. Sen erki adamdyr. Erki adam gaharlanaýandyr. Gaharlanan wagtda qıydym kepleme. Açyk gurun näme? Şunu ýalyk eger edilmese, şunu ýyl bildirip goýsun. Umumy bir erki adamny özüni tanıýar şeyden. Öňde bir hili er bilen zor uruşup beren ha. Näme? Zor uruşup beren, oňşmaýan. Otam bir barıpdyr bir ahunagaň ýanynda. Ahunaga şey men adamym maňa teýip daýyp goýanak, maňa doga bersen dipdir. O da baly taňa doga berjek, ýöne şu dogaty birmidar taklamak diýen. Ýöne näme doga bersen ber, men taklaýan dipdir. Polýa, ondan bir bölek takta birda ýazyp beripdir, birda adamyň mundan mele baryp da taň qyýkçyga teýjek bolana, şu jaga taktan agynyň talakynam doğdanda yimarsan, tahtana kökölmersin, şun dişe oturun dip. Bolýar dipdir Ahmet. O maňa adam diýipdir, öňe kunna. O näje bu näje beýle şey ýene jeň demeň boljak gotdur. Ta agagy ýoşarsa, adam hapdyr, eşen dişle akynam hedip oturan adam. Adam bir gyýypdyr, iki gyýypdyr, üç gyýypdyr. Ümtümlik hissat ýok diýe, ýoş köşüpdir diýe. O ham adam giň alýan näme bol kamyňa öňki ýalakda. Ýamaşanyň ýene örak köçek bolganda, ýamaşan ýene hakajak bolganda ýene ýanky kişi tahtan agdan talýan ha. On doğdan ýym oturan, qyýkçyga dip ýamaşan 5 dagada ýene erki adamda umma şeýle da. Ýene öňküdi, we näme bolam ahyr oňa dip taňa näme bolýar dipdir. Men gaharlanan hen kepläňa plandan sonra günüňşik 50 näme bir her bolupdyr da bir dawa bolmapdyr. Onu şeýle mene ahunaga bardym, şol bir doga berdi. Onu şu dogaňa gaýym ýagyş dipdir diýär da. Şol ýalyp doga berýän bolsa ulakon da dipdir diýär bilýän. Ýene bagan şeýle da. Ýene şu bir erki adam daşarda birini gurşupdyr, sevişipdir, narat etdirler, burada etdirler, hakmyny bermäpdirler, serkarga bilen gurşupdyr. Ýene burada bolupdyr, daşarda bir narat ekenna. Aňyrdan gelenne şol narat bolup gelýände burada diýeni erk denanala, qyýdlamyda, gellemide şunu öwretsek ki adamyň da aňyrdan gaharlan gelenne ten şowa kepleme, gaharyna 5 dagdan ýatar, ýene öňkütür diýip öwredilse,
Näme bolýar? Şoňam 50 näme gulalalyk bolýar. Ýok, sen ol bana jyk gydana seni bir geçek bolsaň, otam şoň ýerde näme bolýar bilýärmi? Şoň ýeri beter bir bozgulluk bolýar, beter bir ulaqan narahaty bolýar. Şu datlary, ýani barahim öwretmekde